Arazibe. Sizin halk arasında meşhur olan bir aydymyz bar. Aşyk boldum Leylin diýen. Eger mümkin bolsa, şol aydymyň goşgysyny okap beräýsiňiz. Gözleri süzülüp duran, biyilleri büdülüp duran, mämeleri gezelip duran, aşygy boldum Leylin. Mehrimden suwa ýakaýyn, yüzüň nuruna bakaýyn. Giş tapdym, tiýip ýitirdim seni, birden gözläp tapaýyn. Aşygy boldum Leylin, şeýdasy boldum Leylin. Ay çyksa zemin ýakylar, aşyk maşuklaryň bastyna höwüsüm ýanyp galmasyn. Olaýla Leylin taýtyna kebagyň tüssesi bar, aşyklaryň tüssesi bar. Posalar meselelerinden doğduğunu tüssesi bar. Yıllar sırdır dakılan, yoluna güller sökülen, cennetten çıkan peyterim sen. Lebinden oğrun öpülen, yaşa bilmedim yaşımı, Allah'la akıl kuşumu, dervişler görebilmek, dağdanla gören düşümü, aşağı oldum Leylin, şeyda oldum Leylin. Sağ olun.